Şu heleý diýilýän zat kim oýlap tapdykän-aý? Erkekleri kösemek üçin ýörite biri oýlap tapandyr. Hä, kakasy geldiňmi ahyr? Hawa, geldim. Ine, Keýwanjan, al diýen zatlaryň Hana, baryny hana, hana, alandyryn. hana, göreli, göreli, göreli. Hana. Waý, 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 wiý, wiý, kakasy näme etdiň boldy? Seň kelläň işlänok öýdýän. Hä? O näl meň kelläm işlemeýärmişin? Waý, aý oglan men, men, sen gideňde men saňa näme diýipdim, hä, näme diýipdim? Sen maňa günde ýüz zat diýýäň, haýsy birini ýat saklaýyn-aý? Aý oglan men saňa bar-a ak sabyn getir diýdim. Ak sabyn bir ýan ýüzünde akja diýip ýazylgy, eýlesine öwürýäň ony Jumadurdyýewa diýip ýazylgy. Şo sabyny getir gap-gara edip men näme edeýin o sabyny. Şony bir diýmesene-aý. Tapawudy näme-ow? Sabyn bolsa bolýa-da. Tapawudy kän, maňa ak sabyn gerek. Eý, Keýwan jan, sen şu gara elleriňi ak sabyn bilen ýuwanyňda-da agarjak gümany ýok-laý. Aý, muňa seretseňiz-ä, şu durşuna maňa adam dakan bolýa. Öz sypatjygyňa seretsene, sypatjygyňa. A näme? Ýüzüň dagy nähili kakasy? Hä. Weý, towuk çokan paçak ýaly edip, ýüzüň dagy. A seň ýüzüň nähili? Weý, gül ýalyjyk. Tüssä tutulan ýallyk ýaly ýagdaryp. Aý, gürlemesene, kakasy, gürlemesene, egniň dagy näteňet. Be-eý, egniňe seret, gernen pişigiň egni ýaly edip. A seň egniň nähili-aý? Poliseýiň egni ýaly gulagyňy ýapyp dur. Gowy daşa. Waý-eý, bu kakasy diýen. Kakasy burny bilen burunjygyny seret. Burunjygyny kakasy. Eý, keýwany. Güne, güne ýatan badamjan ýaly edip burunjygyny. Köpek gowusy erillek, ýigit gowusy burullak diýipdirler-ow. Nädýäň-aý Waý-eý, walla? gürlemesene, gürlemesene. Kakasy diýen-ä. Hä. Seň bu at dakyşyň bar-a. Çaýkeliň tawusy at dakyşyna meňzeýär. Bih, men indi tawus boldum-da, sen çaýkel. Ýok, sen çaýkel, men tawus. A, çaýkel bolsamam-a, günüme goýman, köçede, köçäňden geçirmän, iliňi bulap, maňa aşyk bolup durmuşa çykdyň. Waý-eý, Hudaý-da, aşyk bolup? Hawa, aşyk bolup. Menmi? Hawa, sen. Ä, şo wagt garagym gapylypdyr. Wah, görmesin Hudaý-eý, görmesin gözümden. Garagym gapypdyr, gözüm kör bolupdyr. Sen, sen men beýle erbet bolýan bolsa, sen näme üçin maňa öýlendiň? Aý, seň garagyň gapyk bolşy ýaly, meňňem şo mat garagym gapylan däldir. Wah, Gapylandyr därow. bagrym Gören ýan, däldirin därow. bagrym ýanaýýa-da, bagrym ýanaýýa-da. Hä, şo wagt ýene, häzirki akylym ýaly akylym bolan bolsa, seni aýna 50 kilometr golaýyma getirjek. Wah, meňňem şu matky akylym ýaly akylym bolanda, seni ýüz kilometr gapdalyma getirjekmaý. Heý, Allajan, a jan Allam, şu indiki boljak çagamyr saňa meňzemesin-dä, meňzese dat Eý, günüňe. keýwany, ýalňyş gürleme, şo çagalar maňa meňzemese seň dat günüňe. Gürleme kakasy, gürleme indi, meň gaharym gelýär, gürleme. Sen näme ýöne gürläp, gürläp otyrsyň. Muňa seret-ä, nämäňe ogurlaýaň, şu sypatyň bilen nämäňe ogurlaýaň sen. Waý-eý, şu sen gürläp başladyň bar-a, şu, waý. Şu Allajan şu meni bar-a, meni Jynyň tüssesiz tütet, atlanýamyka? ýok, tüssesiz tütetdiň sen, tüssesiz tütetdiň. Hawa, meň tüssäm edil ýanýan balonyň tüssesi ýalydyr. Gürleme, ana, indi meň jynlam atlanyp başlady. Indi jynlam atlanýar. Eý, meň jynlarym sen gürlände nä pyýada gezip ýörendir öýdýäňmi-aý? Waý-eý, waý. Şu emelsiziň dili awy, çüprek geýmiň biti diýip gaty dogry aýdypdyrlar. Men şu maňa bar-a, maňa beren ejirligiň şu dünýede ýöne çydar ýaly däldir, ýöne çydar ýaly däl. Şu dünýede kim ejir köp çeken bolsa, o dünýede jennete bararmyş diýýär welin, senden çeken ejirime görä men-ä şundan çykyp göni jennete baraýyn. Bolýa-laý, ejir çeken jennete barmaly bolsa, onda menem baraýmaly-laý. Saňa Waý, sen-ä duşup bir bararsyň, jakgyldap ýok. gülenim ýadyma düşenok-la. Barmaýaň, barmaýaň. Bararyn. Bolýa, keýwany. Sen jennete barýan bolsaň, men jennete barýan bolsam, diýmek, ikimiz biri-birimize mynasyp. Waý, şeýlemi kakasy? Galanja söhbeti intek işden bir geleýin, soň görersiň. Şeýlemi kakasy? Bolýa. Waý-eý, burunjyňdan aýlanaýyn kakasy. Bolýa, sag bol.